Daşowuzda aň bilim, saglygy saklaýyş we medeniýet puwdoklaryna işleýän onlarça pensionieriň işden çykarlandygyny Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky çeşmesi habar berýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasydlygyny soran çeşmämiz munyň sebäplerini ýurduň daşyna we içine ýokary bilimini tamamlanan ýaşlaryň tomuz paslynda welaýata dolanmagy we olaryň işe yerleşdirilip başlanmagy bilen düşündirýär. Daşowuzyň her etrafynda pensiýa çykandan soň hem işläp ýören, ýagny saglyk puwdogyny işleýän adyrdan 20 pensionier, bilim puwdogyny işleýän 35-40 pensionier işi bilen hoşlaşdy. Etrap merkezlerinde işleýän ýokary bilimi bolmadyk saglyk işärleriniň hem onlarçasy täze ýokary bilimli kadr gelendigi sebäpli işden boşadyldy diýip Azatlygyň söhbetdeşi bellidi. Şol bir wagtyň özünde ol edara kärhanalaryň ençemesiniň ýolbaşçylary tarapyndan soralan parany beren pensionierleriň ýa-da ýokary bilimi bolmadyk saglyk bilim işärleriniň işde saklanyp galýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Soralan parany berenler ýa-da ýokary wezipede işleýän tanış bilişi olanlary çetki owalara ýa-da owa uçastyklaryna işlemäge uğratdylar. Galan işärlere başga hiç ili iş hem hödürlemediler diýip Daşowuzly çeşmämiz aýtdy. Daşowuzyň merkezi poliklinikasynda ýagny saglyk öýünde işlän özüni Akçagul diýip tanışdyran Lukman, türkmen häkimetleriniň işleýän pensionierlere alyp barýan soňky çäresi netijesinde özüniň hem işden boşadylandygyny aýdyp, ýurtda berilýän pensiýa haklarynyň gün güzeranyny aýlamaga ýetmeýändigini, şol sebäpli pensiýa ýaşyna ýeten soň hem özüniň işlemäge mejbur bolýandygyny gurrun berdi. Häzirki döwürde alýan pensiýaň hiç tada ýetmeýär, onu saglyk bejergiňe, dermanyňa ýetirjekmi ýa-da günnelik iýjek haritlaryňy satyn aljakmy? Pensiýa haklary güzeran aýlamaga ýeter ýaly bolsa, hiç kim hem garranda işe süýrenip gelip azara galmazdy diýip pensionier Lukman aýtdy. Azatlyk radiosynyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar dogrusynda Daşowuz welaýat häkimligi we onuň bilim saglyk bölümleri bilen habarlaşyp, bu barada kommentari almak synanşyklary başa barmady. Ýöne geçen ýylyň ahirinden bäri ýurtda iş orunlarynyň kemeldilýändigi, pensiýa ýaşyna ýeten tejribeli işgärleriň işden çykarylýandygy hakynda resmi taýdan tasdiklanmaýan ýöne inkar hem edilmeýän maglumatlar bar. Hatda geçen ýylyň noýabrynda bilim saglygy saklaýyş we medeniýet puwdoklarynaky edara kärhanalara pensiýa ýaşyna ýeten işgärleri işden boşatmak hakynda görkezme berýän ýüriti teklip hatlaryň uğradylandygyny Azatlygyň Aşgabatdaky we Daşowuzdaky bir-birinden habarsyz iki habarçysy aýdypdy. Maglumat üçin aýsak, Türkmenistanyň pensiýa hakyndaky kanunçylygynda ýurtda aýallaryň pensiýa ýaşy 57 ýaş, erkek adamlaryňky 62 ýaş diýilip ketgitlenilýär. Döwlet edara kärhanalarynyň käbir ýolbaşçylarynyň Azatlyga aýtmagyna görä, häzir Türkmenistanyň bilim saglygy saklaýyş we medeniýet puwdoklarynaky işgärleriň 20-25%-ni pensiýa ýaşyna ýeten spesialistler emele getirýär. Pensiýa ýaşyna ýeten işgärleriň işden boşadylýandygy baradaky habarlar ýurtda ykdysady kynçylyklaryň ýiti duýulýan, adyk we senat haritlarynyň, dermanlaryň barha gymmatlaýan, bankomatlarda nagt pulun köplenç tapdyrmaýan döwrüne gawat geldi.